Bu dünyada menin aytmağa gorkyan zatym ýok. Assalamu alaykum Türkmen portalyň mehriban tomuşaşlary. Bu gata batyrga jümle kime degişdiler diýýär? Ýok, elbetde maňa däl. Gaýsydyr bir serkerde ýa-da dile warlykda özüni tanadan adamlaryň birini degişdirýärmi? Ýok, bu sözleriň ýeti ilmde üç müjik ýyl goýan adam. Olam Dmitri Ivanovich Mendeleev. Mendeleev rus ensiklopedist, alimi, hemik, fizika-hemik, fizik, metrolog, ekonomist, tehnolog, geolog, meteorolog, nevitçi, pedagog, enjam ýasaýjy bolupdyr. Hemiyada ägert ol öwrüşiklerden Rus padşahynyň ykdysadyat ugrundan maslahatçysy bolan, howa şaryny uçup gören, işlemäge päsgel berseler ul gowukdyr diýen adam bularyň milletde kemesi Mendeleev. Sizin kim mäňiz onu tanaýaňyz sebäbi mektepde Mendeleewiň döwürlüğin tablitsasyny öwrenmedik okuwçy ýokdur dogry. Mendeleewiň öz ömründäki iň esasy açyşy hemiki elementleriň döwürlüğin kanuny. Bu kanuny dünýäniň iň esasy kanunlarynyň biri diýsegem ýalňyşmasak gerek. Onda şeýle diýär: elementleriň häsiýetleri we olardan emele gelen jisimleriň häsiýetleri olaryň atom agrabyna baglylar. Şu kanunyň esasyna yer ýüzünde bar bolan elementleriň hemmesiniň bir lay tertipden geçirip bolýar. Tertiplep tablitsa döredip bolýar. Garaz alym ugrundan kän bir baş çykarmayan adamlar Mendeleewiň kimdigini bilýärler. Ýöne şeýle ul açyşlary etse-de alim bir gedegem Nobel bayrağına eýe bolup görmänler. Näme üçin? Gelin gowsy başyndan başlar. Mendeleew 1834-nji ýylyň 27-nji ýanwaryna Tobolskda gimnaziýanyň müdiriniň maşgalasynda dünýä geldi. Hayran galar. Ol maşgalada iň soňky 17-nji çağa ekentüler. Bir ýerde şonça çağa bolup bilermi diýip pikirlep geňörýän bolmaňyz ahmal. Ýok, çağalaň ýarty entek kiçijikkä gynasakda aradan çykdy. Çağlykdan geljekkä alymyň daşyny ilmli bilimli adamlar gurşapdyr. Bu bolsa kiçijik Dmitriýanyň ilma bolan söýgüsiniň ir oýanmagyna sebäp bolupdyr. Mendeleew Moskwa baranyna öz daýasynyň öýünde bolýar eken. Daýasy bolsa köplenji döwrüniň iň ilmli adamlaryny üýşürip ýörýärdi, akşamlar guraýan eken. Bu akşamlara Gogol, Baratinskiy hemde Pushkin ýaly meşhur şahsiýetler gatnaşýar eken. Dmitri Mendeleew 13 ýaşynda hakykati aradan çykypdyr. Onsoň maşgalan aladasy onuň ejesi Mariya Dmitriýewiň başyna düşýär. Ejesi kiçijik Dmitriýanyň ilm bilime hasam uğrup gitmegine kömek edipdir. Mendeleew gimnaziýany altyn medal bilen tamamlapdyr. Soň ol Sankt-Peterburgyň Pedagogika institutynyň fizika matematika fakultetine okuwa ýerleşipdir. Ýöne hayran galaýmaly zat bolsa okuwyna ýetişmänligi üçin Mendeleew bu ýerde 2-nji ýyla galanmaly bolupdyr. Ol institutda okap ýörke inçe kesel bilen keselläpdir. Lukmanlar Mendeleewi odak ýaşamaz diýip ýöreti kesgitlenler etdirler. Ýöne taryhdan görünip durýar. Bu sözler oňa odak ýaşamagyny päsgel bermedi. 1855-nji ýylda bu ýokary okuw mektebini ýene altyn medal bilen tamamlap, 21 ýaşlyk ýenidem geljekkä alim Simferopollaky gimnaziýa mugallim hökmüne ogrudypdyr. Ýöne iş ýerine barsa-da ol işe başlap bilmändir. Şol wagt ol ýerde uruş gidip duran eken, gimnaziýada ýapyk eken. Alim Odessadaky Risheliya litseýinde mugallim bolup işläp başlapdyr. Ol okuwçylary matematikadan we fizikadan tapyk berýär eken. Mugallimçiligiň daşyndan bolsa Mendeleew alma barlyklaryny geçiripdir. Ol Peterburg Universitetinden magistr derejesini almak üçin dissertasiýa goramagyň uğruna çykypdyr. 1857-nji ýylda Mendeleew Udel gowrumlar temasyna bagyşlanan dissertasiýasyny üstünlikli gorapdyr. Şo wagtda Sankt-Peterburg Universitetiniň fizika we matematika fakultetine hususy dosent wezipesine işe alındyr. Mendeleew hakyky watançy bolupdyr. Ol öz ýurduna şu 3 şugur boýunça gulluk etmek isläpdir. Ilmi işler, ýa-ni mugallimçilik işleri we ýurdun senat ötüşlerine goşan goşma. Beýik alim isleýişi ýaly şu 3 şugurda da öz işlerini bitiripdir. 1859-njy ýylda ol tejribesini artdyrmak üçin Germaniýada ýerleşýän Heidelberg Universitetine gidýär. Mendeleew ol ýerde her hili hemiki barlyklary geçirmek isleýär eken. Ýöne elbetde görülip otursa, bu universitetiň enjamlary barlyk geçirerden has pes bolup çykypdyr. Onsoň Mendeleew öz kireýine ýaşaýan öýünde laboratoriýa açmagy ýüregine döwüpdir. Şol maksat bilenem öýüne gaz çekdiripdir. Ýörite bir otogy almy barlyklar üçin gurnap durly enjamlary, mikroskoplary satyn alypdyr. Alim bu ýerde nähili açyş edipdir. Ol şol wagtlar molekulalaryň bir-birini edýän täsirini öwrenýän eken. Şol täsirleri öwrenjek bolup barlyklary geçirende de suwuklygyň belli bir kızgınlygy ýetende bugu öwrülýänligini anyklapdy. Alim muny gaýnamagyň absolut temperaturasy diýip atdy. Bu Mendeleewiň birinji uly açyşy bolupdy.
Watanna gaýdyp gelen soň ýaş alym 1865-nji ýylda doktorluk dissertasiýasyny goratdy. Bu dissertasiýa onuň ergiller hakyndaky almy işiniň başy boldy. Soň ol Sankt-Peterburg Üniversitetiniň ekstraordinarian adatdan daşar professor wezipesine bellenipdi. Öz ýany bilen umumy kimia kafedrasynyň ýol başçysy bolup işe başlapdy. Menzeleýew bu wezipede 20 ýyllap zähmet çekipdi. Ondan 1861-1860-njy ýyllarda ol organik kimia adly okuw kitabyny ýazdy. Bu kitap alman ösmegine ul goşun goşupdyr. Onuň awtoryna bolsa Jemidow bayragy berilipdir. Menzeleýew alada goýan zat taliplarda okuw kitaba aňyrda dursun. Bir zatlar öwrener ýaly ýöneköy görkezmede ýok eken. Onsoň ol ýok bolsa özüm ýazaýaryn diýip okuw kitabynyň daşyna geçipdir. Kitabyna da himiýanyň esaslary diýip at beripdir. Ana şonu alim himiki elementleriň aýratyrlyklary hakda pikirlenip başlapdy. Olary tertibe salmagyň ýollaryny gözläpdir. Şeýdi we ömrüne iň esas açyşynyň üstünden bardyr. Siz telekeşi, önümü öldürýäňiz, ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brendinizin tanınmagyna kömek eder. Mahabatlar dürlü bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjegine adamlar internetiň üstü bilen sizin mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur ýepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän ýepleşiňizde goýular. Türkmen portal netijeli mahabat platformasy. Özüni ölmedi ýetmedi eden iň esasy açyşyny Mendeleýew 35 ýaşynda edipdir. Olam gepleşigiň başyna aýdyşym ýaly himiki elementleriň döwürlüğin kanuny mehribandyr. Şol kanun esasynda da elementlary tablitsa ýerleşdiripdir. Mendeleýew hatda entek ýok, inni açmaly elementleriň nähili boljagyny öňünden keskitlep tablitsada olur üçin boş ýer taýýarlap gitdi. Rus alymynyň başga nähili açyşlary bar. Onuň ýene bir açan zady ideal gadyň formulasy. Bu formula Mendeleýew Klapeyrowynyň deňlemesi diýilip adlandyrylýar. Ol gazda basyşyň, malyar gowrumy hemde temperaturanyň iň gowy baglanşygyny açyp görkezýär. Aslynda ideal gaz tabiatda ýok elbetde bilşmeli. Ýöne Mendeleýew adamlaryň ulanýan gazynyň deňlemelerini hem esasyny döretipdir. Maşgala durmuşynda bolsa alymyň häsiýeti dogry gaty agyr eken. Onuň bilen düşünüşmek, oňuşmak gaty kyn bolupdyr. Alymdan galan zadyň Mendeleýew üçin gyzygy bolmandy. Bir zadyň öňüni bölse, ol öýdäkilerin üstüne gyýgyryp, hatda eline gelen zatlarym diwara dygyp ýawalardan başlar eken. Alym bir aýaly bilen gatykän dawalaşýar eken. Aýaly onuň üçin birinji ýerde alymyň durýarlygyny gaty görýär eken. Hergedekki tersleşikden soň Mendeleýew başyny alyp öýden çykyp tokoýa gidýär eken. Tokoýda bir agaçyň köwüne girip ýeni işler başlaýar eken. Rus alymy öz döwrüni ipetli dogrusyny geçipdir. Ol hereketlendirjili aerostatlar oýlap tapyp, olaryň taslamasyny çyzgylaryny düzüpdir. Bu aerostatlar Mendeleýewden kän soň indikatorda uçurylyp başladyr. Adaty howa şaryna bolsa alymyň özü uçup görüpdir. Mendeleýew her hili täze technikalar ulanyp görmegi ower eken. Ol gow alym diňe oýlap tapman, oýlanyp tapylan zatlary barlabam görmeli aýdýar eken. Mendeleýew dünýäde ilkinji buz döwýän gemini, ýagny ledakoly döretmeli. Alym özüni ökde iqtisadiýet çökmünde de görkezipdir. Ol halkyň diňe owa hojalygyna üns bermeli däldigini nygytapdyr. Çünki beýdilse gyşda bir derek wagt ýitirilýär diýipdir. Ol tomysa daýhançylyk etmeli, gyşda bolsa zawoda gidip işlemeli diýip öz ýanyna nasaplatdyr. Aslynda dogry aýdy. Her jemgyýetde zawod bolaýmaly. Ine Rus halkyny baý, zähmetsewer hemem bilimli edip biljek zat şu diýip Mendeleýew aýdýar eken. Iqtisadiýatyň hemem baýlygyň manysyny Mendeleýew zähmetde görüpdir. Ol ýurdun geljeginiň matematik modelini döredipdir. Näme üçin Mendeleýewe Nobel baýragy berilmedi? Esas sebäp Rus alymlary onu baýragy hödürlemeldir. Dünýäniň üzünde meşhur bolsa da Mendeleýewiň öz ýurduny gatyr bilinmändir. Onu hatda akademiklige de kabul etmändir. Ahira daşary ýurtda alymlar özleri onuň uğruna çykyp Mendeleýew Nobel baýragyna hödürlenir ýaly edipdirler. Ýöne baýragy Fransaly himik muassan aldy. Ftory açan üçin elbetde. Ftorum gerek aldy. Mendeleýewiň himiyada hemme elementleri öz içine alýan kanuny açany bolsa hiç kime näme üçindir gatly bolmady. Bolýar. 1907-nji ýylda Nobel baýragyny almak az galanyny belli alim aradan çykdy.
Menzeleýew hakkynda çyna berimsiz wayatlar mı elbetde? Gelin olary ýalana çykaralım şu burada. Menzeleýew elementlaryň döwürliğini tablitsasyny düýşünne görüp oýlap tapypdyr. Hemmemiz eşitdik bolýan. Bir wayatyň dörümegine alymyň değişmesi sebäp bolupdyr. Bir gün işe gelende kardeşleri ondan "Sen näme beýle şadyan?" diýip soradylar. Menzeleýew bolsa şu gün ahyry tablitsany düýşümde gördüm diýip jogap beripdir. Aslında bolsa alym bu tablitsanyň üstünde 25 ýyl işlepdir. Bir adamyň ýarym. Onun döwürliğini kanundan açmak üçin ummasy agyr zähmet siňdiripdir. Ine Menzeleýew hakda bilmezler. Yine de käbir maglumatlar aýtsam, ol diňe sapak okudýan alymyň peýdasyndan ziýan kendip düşünýän eken. Alym peýda getirmek üçin alymy durmuşda ulanmak başarmalydyr diýip nytapdyr. Şonuň üçin Menzeleýewiň ödem alymy açyşlaryny tejribede barlap görýän ýa-da barlatýan. 1860-njy ýylda ol maşin ýağlaryny öndürmegiň tehnologiýasyny işlepdir. Bu ýağlar 1879-njy ýylda öndürilip başlandy. 1888-njy ýylda Donetsk hudanyna alym kömür ýataklaryny barlapdy. Hemem şol bir wagtyň özünde Don derýasyny arysalamak üçin taslama düzüpdir. Uniwersitetden elbetde çykandym. Soňra Dmitri Ivanovich Menzeleýew ýurdun gümrük we narx syýasatynyň üstünde işlepdir. Ol şol döwürde Russiýa agatyna fin berýän iň uly eser ýazypdyr. Soňlugy bilen bu eser Russiýanyň ykdysady ensiklopediýasyny öwürlipdir. Alym deňiz ministrliginiň alymy tehnik laboratoriýasynda işläp tüssüsiz därinem oýlap tapypdyr. Menzeleýew meteorologiýa bilen gyzyklanyp baş agyram we ölçü palatasyny da ýol başçylyk edipdir. 65 ýaşynda alym Urala gurnalan ekspedisiýa baş bolup gidipdir. Bu ekspedisiýa bir näçe aýlap nädende Sowetiň senagatynyň ösüşini güýçlendirip boljagyny öwrenipdir. Menzeleýewiň eserleri ýygnasy 25 jiltden ýani tomdan ibarat bolup olaryň hersi bir tema bagşlandyr. Alym ömrüniň soňky ýyllaryna bir uniwersitetiň hemde bir politehnika institutynyň gurulmagyna ýardam edipdir. Rus kimikleriniň jemgyýetini döredipdir. Häzir ol jemgyýet Menzeleýewiň adyny götürýär. Mundan başga onuň ady Tatarstanyna bir şähere, köçelere, buzluklary hemde asteroidy dakyldy. Menzeleýewiň esasy açyşynyň 150 ýyllygy münasibetli Birleşen Milletler Guramasyna 2019-njy ýyly halkara himiki elementlaryň döwürliğini tablitsasy ýyly diýip adlandyrylýar, ýani eglan edildi. 1955-njy ýylda täze açylan himiki element büyük alymyň şanyna Menzeleýewi diýip adlandyryldy. Öz ömründe Menzeleýew jemi 431 alymy iş ýazdyr. Mehriban ýerleşler, edil watandaşlar ine alymyň ösmegine uly goşan alym barda size ýetirmek isleýän we size gurrun bermek isleýän käbir anlaşylardan ibarat. Elbetde bir daha gepleşigimiz jemgyýatyny siziň etmeliňiz elbetde. Mälim mükadiýän Türkmen portallarynda daşlaşmagy welmedamly biziň bilen galyň. Çünki Türkmen portalynyň iň ygtybarly maglumat çeşmeleri. Ondan hem mehribanlar ýene kullerde, ýene gyzykly gepleşiklerde görüşýänçe, hoşda urun we öwrüňde boljasyň.